Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlygy Baky tarap ýurdundaky täderlikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeleşýär. Şun hormatly prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň Hytaý Halky Respublikasyna iş tapary tamamlandy. Mehriban adamlar, häzir hormatly prezidentiň Hytaý Halky Respublikasyna bolan iş taparynyň jemleýiji günnäki wakalary ünsüňiz çekýär. Hytaý Halky Respublikasyna iş taparynyň jemleýiji gününe hormatly prezidentimiz şu gün Hytaýyň halk ýygnaklary öýüne geldi. Bu ýerde hormatly prezidentimiz Hytaý Halky Respublikasynyň başlygy Xi Jinping mehirli garşylady. İki ýurdun liderleri Türkmenistanyň we Hytaý Halky Respublikasynyň döwlet baýdaklarynyň öňünde surata düşdiler. Soňra hormatly prezidentimiziň we Hytaý Halky Respublikasynyň başlygynyň duşugy geçirildi. 24-nji Gyşky Olimpiýa oýunlarynyň açyş dawratyna gatnaşmak üçin Pekine gelip görmäge iwerilen çakylygy kabul edeni üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirip, Hytaý Halky Respublikasynyň başlygy dürli gollarda ägip durum mümkinçilikleri bolan Türkmen-Hytaý hyzmatdaşlygynyň taýdaşly ösürlýäni bellädi. Hormatly prezidentimize bildirilen mehmansewerlik, şeýle hem Türkmenistanyň wekiliýetiniň Pekine bolan saparynyň guramaçyk derejesinde hemme taraplaryň gollaw berileni üçin tüý sürekden minnetdarlyk bildirip, şu günkü duşugyň Hytaýyň täze ýylynyň ilkinji günlerine geçýändigine üren şatdygyny aýtdy. 24-nji Gyşky Olimpiýa oýunlarynyň açyş dawratyna gatnaşmak üçin Hytaýa gelip görmäge çakylyk üçin Hytaý Halky Respublikasyna minnetdarlyk bildirip, döwlet başlarymyz bu gedekki saparyň hemde şu gün geçirilen gepleşikleriň netijeleriniň öz üçin täze gurlaryny kesgitlemäge we iki taraplaryň gatnaşyklaryň mundan meýlekde ösdürmegine täze itergi berjekdigine ananýanyny aýtdy. Döwlet başlarymyzyň belleşýäli häzir dünýäde sport halkara hyzmatdaşlygynyň möhüm bölegi bolmak bilen ol inançmak, hormat goýmak we ýöleri düşünmek ýagdaýynyň emeli gelmegine möhüm goşant bolup durýar. Şonuň bilen baglykda Olimpiýa oýunlary ýüren wajyp halkara sport şäheridir. Pekiniň taryhda ilkinji gedek hem tomuzky hem Gyşky Olimpiýa oýunlarynyň geçirilen şäher bolanlygyny bellemek gerek. Bursatdan peýdaranyp, hormatly prezidentimiz Hytaý Halky Respublikasyna Gyşky Olimpiýa oýunlaryny geçirmekde Hytaýly türgenlere bolsa sport äleminde üstünlikleri arzu etdi. Töwgetdeşiň barşyna hormatly prezidentimiz we Hytaý Halky Respublikasynyň başlygy wajyp döwletara gatnaşyklarynyň ähmiýetli ugurlaryna üns berdiler we häzirki döwrüň ýagdaýlaryny hemde geljekki ugurlary nazar alyp, onuň mundan meýlekde ösdürmegine taraplaryň taýýardyklaryny tasdiqladylar. Deň hukuklyk, ýödary beýikli, berek-berege hormat goýmak we inançmak görelgelerine esaslanýan dostlukly Türkmen-Hytaý hyzmatdaşlygynyň we ýödary beýikli gatnaşyklaryň döwrüne halklaryň awadançylygynyň beýikligine ähli gurlar boýunça ösdürilýändigi we onuň ýygyderli dowam edýändigi bellenildi. Döwlet başlarymyzyň belleşýäli biziň ýurtlarymyz ykdysadyýetyň ähli gurlaryna diýenýäli netijeli hyzmatdaşlyk ýoly goýdular. Köp ýyllaryň dowamyna Hytaý Türkmenistanyň söwda boýunça ýyry hyzmatdaşlarynyň biri bolup durýar. Duşuň barşyna neft gaz pudugy iki taraplaryň ykdysady gatnaşyklaryň ilertilýän ugurlarynyň biri we möhüm bölegi bolup durýany bellenildi. Türkmen gazynyň Hytaýa ugrudylmagyny üpçün edýän gaz geçirjiginiň gurulşygy ýödary beýikli gatnaşyklaryň üstünlikleri besenýäni aňladýar. 21-nji asyryň ägir turu taslamasynyň üstünlikli durumçy geçirilmegi, oňa gatnaşçylaryň, hyzmatna ýöne menejeriň, üstaşyr geçirjileriň we tarpejleriň beýikliklerine esaslanýan ulak möhletliň netijeli gatnaşyklaryň anyk misalydyr. Şol bir wagtyň özüne beýi taslama, sebitden we ähli energiýa howpsuzlygynyň berkidilmegine münasip goşantdyr. Bu ýogurda bar bolan mümkinçilikleriň dolu derejede açylmanyny belläp, hormatly prezidentimiz ýödary beýikli gatnaşyklaryň täze gurlaryny bilelikde işläp taýýarlamagyň zerurlygyny öňçekdi. Şonuň bilen baglykda Türkmenistanyň gaz geçirjiginiň 4-nji şahatyny gurmak arkaly Hytaýa ugrudylýan tebii gazyň möçürlerini artdyrmak bilen baglanşykly meseleleri jekmejek ara alyp maslahatlaşmak üçin taýýardyk tasdiqlandy. Hormatly prezidentimiz bu barada aýtmak bilen Türkmen tebii gazynyň Hytaý Halky Respublikasyna ugrudylmagy meýilleşdirilýän möçürlerini kesgitlemegiň zerurlygyny aýtdy. Döwlet başlarymyz galkynç gaz käniniň ikinji tapgyryny döwre barplaşdyrmagyň mümkinçiliklerini teljerilmeligini aýtdy. Ol 4-nji şahasy boýunça Hytaýa tebii gaz ugratmak üçin esasy serişde binýadyny öwrülmeliler. Ýurdumyzyň çäginde Türkmen tebii gazynyň 4-nji şahasy boýunça Hytaýa ugrudylýan möçürlerini üpçün edýän öňümçilik gaz ugratuş düzüminiň döredilmegi çözgüt talep edýän esasy meseleleriň biri bolup durýar. Biziň hünärmenlerimiziň ýakyn wagtda gazy kükürtden arasalamak boýunça kärhananyň kompresor stansiýalarynyň galkynç gaz känininden Türkmenistanyň goňşy döwletiň çägine çenni gaz geçirjigini gurmak meselleri boýunça ýakyn wagtda gepleşikleri geçirjekdiklerini ananýanyp hormatly prezidentimiz belledi.
4-nji şahanyň gurulşynyň taslamasyny durumça geçirmek boýunça geljekde birlikde ýerine ýetirijek işleriň çäklerini, TV gada bolan baha meselelerini ara alyp maslahatlaşmagy girişmekleri urdur. Bu meseleler boýunça alınıp barajak birlikteki işleriň dowamyny Türkmen we Hytaý kärdeşleri garytlyk turba geçirjeginiň üstünden geçýän gadyň bahasy babatda dünýä tejribesinden ugur aljakdyklaryna bil baglaýan diýip hormatly prezidentimiz belledi. İki tarap bilen laşyklary ýerine ýetirmekde Türkmen tarapynyň Hytaý Halk Respublikasynyň kampaniýasynyň galkynç gaz käniniň ikinji tapgyryny Hytaý tarapynyň maýy goýum terişleriniň asabyna işläp taýýarlamagyna gatnaşmak hakyndaky meselelere teredip biler. Şunu Hytaý tarapynyň gönükdiren maýy terişleri uğradylýan Türkmen gadynyň asabyna ýerine gaýtarlar diýip hormatly prezidentimiz belledi. Şeýlelikde gepleşikleriň barşynda taraplar Türkmenistan Hytaý gaz geçirjisiniň 4-nji şahasynyň gurulşynyň taslamasy boýunça galaşyk gazandylar. Hemde hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen Hytaý we Hytaý Türkmen komitetlerini bu ýurda birlikteki degişi işleri geçirmek tapşyryldy. Duşun barşynda iki tarap bilen hyzmatdaşyň geljek ugurlary boýunça gyzyklanma bildirilýän pikir alşmalar boldy. Şunda sewda ykdysady hyzmatdaşlyk bilen bir katarda insanperwer ugurda gatnaşyklaryň gösterilmegine möhüm üns berilýär. Türkmenistan we Hytaý baý gadymy taryhy we öýedbolşy medeni mirasy bolan ýurtlardyr. İki halklaryň arasynda gatnaşyklaryň taryhy asyrlaryň jümmüşine ulap gidýär. Alym we bilim, medeniýet we sumut ugurlarynaky netijeli gatnaşyklaryň ýola goýulmagy Türkmen Hytaý hyzmatdaşlygynyň pugtulanmagyny we onuň täze mazmun bilen üstüniň ýetirilmegini şertlendirýär. Şonuň bilen birlikde sport lugymyna ýödary gatnaşyklar üçin giň mümkinçilikleriň bardygyny bellemeli. Hytaýly türgenleriň 2017-nji ýylyň sentýabr aýynda Aşgabatda geçirilen ýapyk binalarda we sewuş sanaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryna işen gatnaşmaklary wajyp görkezleriň biri bolup durýar. Şonuň bilen baglanykda bu gedekki gyşky olimpiadanyň iki ýurduň arasyndaky sport hyzmatdaşlygyny ösdürmek üçin oňun mümkinçilik bolup durýanyny bellemeli. Häzirki ýagdaý nazaralanyňda talyk öwreşligimna gatnaşyklar hyzmatdaşlygyň möhüm ugurlarynyň biri bolup durýar. Şonuň bilen baglanykda Türkmen lideriniň oňun başlangyçlary, şol sany lukmançylyk diplomatiýasyny durumça geçirmek boýunça ýöne sürýän teklipleri aýratyn möhüm ýatyty eýe bolýar. Hytaý tarapynyň Türkmenistana koronavirus ýokanjyna garşy Hytaýda öndürilen vaksinanyň 5 million sanatyny uğratmak baradaky çözügidi Türkmen Hytaý dostluk gatnaşyklarynyň nowatdaky nyşany boldy. İki tarap bilen Türkmen Hytaý gatnaşyklary Birleşen Milletler Romasynyň we beýleki awraýly halkara düzümleriň çäklerini ýola goýulan gatnaşyklaryň üstüne getirýär. Türkmenistan we Hytaýyň sewitliň we äklimum meseleleri boýunça garaýşlarynyň ýakynlygyny ýa-da doly laýyk gelýänini bellemeli. Munun özi ilkinji nowatda äklimum paragatçylygyň, howpsuzlygyň we durnukly üçin berkidilmegi bilen baglanşyklydyr. Bu bolsa iki ýurda dünýä giňişligine üstünlikli hyzmatdaşlyk etmäge, birek-birege golluk bermäge mümkinçilik berýär. İki döwletiň we halklaryň bähwitlerine laýyk gelýän birek-birege ananşmak etatyna ýola goýulan gatnaşyklar Ewraziýa iqlimini we tutuş dünýäde oňun hereketleriň ösdürmegini şertlendirýär. Şeýlelikde Türkmen Hytaý gatnaşyklary giň ugurlary boýunça netijeli hyzmatdaşlyk ösdürmek üçin köp taraply mümkinçilikleri eýe bolup durýar. İki tarap bilen hyzmatdaşyň möhüm ugurlary ara alyp maslahatlaşan gepleşikleriň jemleri boýunça taraplaryň döwletary gatnaşyklaryny hil taýdan täze derejä çykarmak üçin mundan meýlekde zerur tagallar etmäge taýýardygy tasdiklandy. Hormatly prezidentimiz Hytaý Halk Respublikasynyň başlygyna Türkmen Hytaý gatnaşyklaryny pugturandyrmagy we hemme tarap bilen hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösdürmäge goşandy hemde oňa golluk berýän üçin minnetdarlyk bildirdi. Birlikteki tagallarlaryň iki ýurduň we halklaryň ýödary gatnaşyklarynyň ýyl ýazysyna täze sahypalar ýazjakdygyna anam bildirip, hormatly prezidentimiz Hytaý Halk Respublikasynyň başlygyny öz üçin islenlik amatly pursatda Türkmenistana gelip görmäge çagyrdy. Hormatly prezidentimiz we Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy birek-birege hemde iki ýurduň halklaryna iň gowy arzuwlaryny aýtdylar we dostluk, hoşnýetli hyzmatdaşlyk esaslanýan netijeli Türkmen Hytaý gatnaşyklarynyň mundan meýlekde üstünlikli ösdürjekdigine anam bildirdiler. Soňra hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň wekiliýetiniň agdarlary bilen iş maslahatyny geçirdi. Oňa gatnaşçylary döwlet başlarymyzyň Hytaý Halk Respublikasy bilen öýdary bähwitli gatnaşyklaryň möhüm ugurlary boýunça birin tapşyryklarynyň ýerine getirilişi, şeýlegem taparyň dowamyna Hytaýly kärdeşler bilen geçirilen iki tarap bilen duguşyklaryň netijeleri barada hatabatlar berdiler. Hormatly prezidentimiz hatabatlar dinlep, Türkmen Hytaý hyzmatdaşlygynyň ägir türlü mümkinçilikleri eýedigini, onuň üstünlikli durumça geçirilmeginiň iki tarap bilen bähwitleri bolşýaly, sewitliň we äklimum meçhörli awadançylygyň baş maksatlaryna kylap gelýänini belledi.
Hormatly prezidentimiz Xitay Halk Respublikasy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň we beýleki abraýly halkary hemde sebitliğin guramalaryň, düzümleriň çäklerindäki ýoly goýulan netijeli hyzmatdaşlygy dowam etmegin, şonuň ýaly Merkezi Aziýa Xitay gatnaşyklarynyň çäklerine köp taraply görnüşdäki hyzmatdaşlygyň mümkinçiliklerini netijeli peýdalanmagyň üren uly ähmiýetiniň bardygyny bellädi. Şonuň bilen baglykda hormatly prezidentimiz öýdary bähfetli Türkmen-Xitay gatnaşyklaryny mundan meýlekde ösdürmek we iki taraplaryň alaşyklary ýygyderli durumşa geçirmek babatda degişi ýol başlara anyk tawşyklar berdi. Ýergelen aýtsak, Mehriban arkadagymyň Xitay Halk Respublikasynyň paýtagtyna geçirilen gyşky Olimpiýa oýunlarynyň açyş dabralarına gatnaşmagy bir tarap Türkmenistanyň sport lugamasyna halkara hyzmatdaşlygynyň ösdürmegine aýratyn ähmiýet berýändiginiň aýdyň beýany urly. 24-nji gyşky Olimpiýa oýunlarynyň açyş dabrasyna gatnaşmak üçin Xitaýa gelen daşa ýurtlaryň wekilletleriniň başdanlaryna Xitay Halk Respublikasynyň başçylygynyň adyndan resmi günürtanlyk nahar berildi. Günürtanlyk naharynyň öňü sirasyna bilelikde surata düşmek dabrasy boldy. Xitay Halk Respublikasynyň başçylygy bilet mertebeli mehmanlary ýene-de bir gezek mübareklep, hemmelere gyşky Olimpiýadanyň açyş dabrasyna nazibetli gurulan dabralara gatnaşanlyklar üçin hoşallyk bildirdi. Davarlar tamamlanandan soňra hormatly prezidentimiz Xitay Halk Respublikasyna iş saparyny tamamlap, Pekiniň halkara howa menziline geldi. Bu ýerden hormatly prezidentimiz watanymyza gurady. Bir näçe sagatlyk uçuşdan soňra döwlet başçylygynyň uçary paýtagtymyzyň halkara howa menziline gelip gonni. Bilşimiz ýaly ýurdumyzyň wekilletiniň agdalary arasaçylyk kadralaryny berja etmek maksady bilen 3 günlük hökmany karantinde bolarlar. Mawlud Muradyn näki Türkmen Döwlet Uniwersitetinde bilim ministriniň guramagyna dutar ýatamak senetçiligi, dutarda saz çalmak we bagşçylyk sunutynyň UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girdilmek münasibetli dawraly maslahat geçirildi. Dawral maslahatda çykyşlarda berkar döwletimiziň bagtyarlyk dogruny hormatly prezidentimiz tarapyndan milli mirasymyzy öwrenmek, ony giňden wagt etmek işleriniň alnyp barylýanyny, milli gymmatliklarymyzyň ýaş nesilleri watan söýüjülük, insanperwerlik, halallyk, zähmetseýerlik ruhuny terbiýelemekdäki orny barada bellenlip geçirildi. Şonuň ýaly olar türkmen halkynyň müň ýyllykllardan göz başyna alýan maddi we maddi däl meden mirasynyň dünýä jemgyýetçiliginiň arasynda uly orny eýe bolýanyny bellädiler. Maslahatda çykyş edenler türkmen halkynyň asyrlardan aşyp biziň ýurtlarymyza gelip ýeten dutar ýatamak senetçiliginiň, onu saat çalmak we bagşçylyk sunuwatynyň halkara derejesinde iqrarnama eýe bolýanyny uly buýsançlygyny bellädiler. Hususan şöhratly taryhdan, milli gymmatliklardan senetçiligiň sunuwatynyň bugurundan ýyz galyran meşhur bagşy sadanalar, ustalar hem ýeşe türkmen halkynyň kalbyna müdümýlik ýaşaýa. Dawral maslahatyň dowamyna dutar ýatamak senetçiliginiň, dutarda saat çalmak we bagşçylyk sunuwaty bilen baglanşykly edilen gurrunlar 5000 ýyllyk taryhdan göz başaryp, berkar döwletimiziň bagtyarlyk dogruny hormatly prezidentimiz tarapyndan merdana ata-babalarymyzdan miras galan beýleki sungat eserleri bilen bir hatarda dutar ýatamak senetçiliginiň, dutarda saat çalmak we bagşçylyk sunuwatynyň taryhyny, öz bolşy aýratynlyklaryny öwrenmek bilen olary dünýä ýaýma arkaly şöhratly taryhymyzy, bagtyar şugunymyzy, eşretli geljegimizi ýaş nesil üçin watan söýüjülüň, insanperwerligiň, parahat söýüjülüň, hoşniýetliligiň, dost soňlygyň, päkligiň, nusgalyk mektep hökmüne bitewýlikde kämiliň beýik nusgasyny urdy. Dawral maslahat bilen uğurduş, gahrman arkadagymyzyň eserleriniň, kitaplarynyň, milli amal haşam sunuwatynyň şol sanna dutar ýatamak senetçiligi, dutarda saat çalmak we bagşçylyk sunuwaty bilen baglanşykly sergi guruldy. Mawlud Muradyn Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň bagtyarlyk owazlary meden merkeziniň dutarçylar topary tarapyndan hormatly prezidentimiz halkyň arkadagy zamanasy ýelini, milli gymmatliklarymyzy wasp edýän aýdymlar ýerine ýetirildi. Mukamlar ýanglandy. Dawral maslahata gatnaşyjylar bir tarap watanmyza ötüşüň täze berentliklerini alyp barýan, tutumly we asylly işler üçin gahrman arkadagymyza hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Dutar ýatamak senetçiliginiň, dutarda saat çalmak we bagşçylyk sunuwatynyň UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl meden mirasynyň sanawyna girdilmegi münasibetli. Maýa Kulyýewadyň Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýarnaky ýürütüleşdirilen saatçylyk mektep internatynyň okuwçylarynyň
Dugutarın sady, türkmenin kalbynyň o adatly konsertina ýokary ruhlenlik mahsus boldy. Mehriban arkadagymyzyň şöhratly ata-babalarymyzdan miras galan dugutar ýatamak senetçiliginiň, dugutarda saat çalmak we bagçylyk sungatynyň taryhyny, öz bolşly aýratynlyklaryny öwrenmek, dünýä ýaymak, geljeki nesillere ýetirmek möhüm gözipelen berdir diýen parasatly jümleleri konsertiň özüni düzdi. Şöhratly pederlerimizden asylly däpleriniň münasip dowam etdirilmegi hemde türkmen aýdym saz medeniýetiniň, halkymyzyň asyrlar boýy toý bayramlarynyň nyşany bolan saz guralynyň döredilmegi häzirki zaman şertlerine döwri we päsiyete eýe bolýar. Çäre gatnaşyjylar dünýede dugutar ýatamak senetçiligini, onu saz çalmak we bagçylyk sungatyny giňden wagda etmäge, halipa şähertlik däplerini pogtalandyrmagy, täze dehinleri ýüze çykarmagy gönükdirilen arkada prezidentimiziň döwletli tutumlarynyň ähmiýetini bellädiler hemde hormatly prezidentimize hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Berkarar döwletimiziň bagtyrlyk döwrüne milli gymmatlyklamagy senetçilik hünäriniň önümlerini öwrenmek hem geljek nesillerimize miras galdyrmak boýunça ulum meşhurly işler durmuşa geçirilýär. Munyň özi 5000 ýyllyk taryhy bolan halkymyzyň dürli döwürlerdäki ýaşaýyş durmuş derejesini öwrenmäge giň mümkinçilik berýär. Bu wagtda dugutar ýatamak senedi ýaly öz ähmiýetini ýitirmän gelýän senetçilik işleriniň önümleri bellenmäge degişdir. Bu önümleri öz göz-göni ähmiýetinden başga türkmen senetkarlarynyň hünär ustadlyklaryny açyp görkezýär. Her halkyň özüniň milli gymmatlyklary, däpde sulary, egneşikleri bolýar. Gadymy halkymyza öz döredeni sunugy eserlerini diňe bara daşky urunşy boýunça däl, eseme tebigat bilen aýrylmaz baglanşykly döredipdir. Munyň şeredine dürli görnüşli aýdym saz gurallarynyň hememe beýleki önümlerini ýokary hil derejesinde öňdürmeginiň köp ýyllyk tejribesi şaýatlygy diýär. Daşow welaýatyna dähmet çekýän dürli görnüşli saz gurallaryny, hususan dugutar gyjak ýaly gurallary ýasaýan ustalaryň işleri ýürüte bellenmäge degişdir. Toý bayramlaryň bedebi bolan dugutar gyjak ýaly saz gurallarynyň nusgalyk görnüşlerini ustadlarça taýýarlaýan senetkarlyň işleri bu wagtda nusga alarlykdyr. Ýurdumyzyň ähli ýerlerine bolşýary Daşow welaýatyna hem ata-babalarymyzdan bize miras galan bu ajaýyp saz gurallaryny ýasamak bilen meşgul bolýan tejribeli ustalaryň bir neçesi bar. Belli bolşýary dugutar halkymyzyň iň gadymy saz gurallarynyň biri bolup durýar. Aýdym saz sunugatynyň bu sowatyna münasip orun tutýan bu saz gurallary häzirki döwürde meşhurlygyny ýitirmän gelýär. Atly bagşylaryň we olaň şähertleriniň toý bayramlarda dugutar gyjagy ulanmak bilen ýerine ýetirýän aýdymlary, destanlary uly höweslen dinlenýär. Munyň özi gadymy halkymyzyň nusgalyk medeniýetiniň häzirçe çenli dawranýan onyň suwutnamasydyr. Hormatly prezident bilen halipa şähertlik ýoluna uly üns bermegi zihini bagşylan hatarlarynyň barha artmagyny üpçüne diýär. Şonuň bilen bir wagtda munyň özi dugutar bilen gyjak ýataýan ustalaryň işleriniň ähmiýetini artdyrýar. Belli bolşýaly bu sene tut, erik ýaly berk ağaçlardan ýasalýar. Bu ýa-sazaşyk dugutaryň aýratyny owaz bermegini üpçüne diýär. Dugutar ustalarynyň zihine siňdirilen saz gurallary berkarar döwletimiziň bagtyrlyk döwrüniň toý bayramlarynyň bedegidir. Güneşi diýarmyzyň bedew wagty ösüşleriniň waspany ýetirýän medeni çykyşlarda dugutar saz guraly ulanylýar. Bu bolsa asyrlaryň dowamyna türkmeniň hemrasy bolan dugutaryň häzirki wagtda gadyr gymmatynyň egsilmeýänini görkezýär. Şoň üçin hem dugutar ýasaýan ustalary ila tarapynda uly hormat goýulýar. Olary milli saz gurallarymyza, milli medeniýetimizde we sungatymyza uly sarpa goýan hormatly prezidentimize tüý sürekden çykýan alkyş sözlerini aýdýarlar. Häzir günlerde giň ýerinde geçirilýän şäherler hormatly prezidentimiň ýurt bähfidine gönükdirilen işleri bilen berk baglydyr. Ýurdumyzda ýetilen beren sepketler geljegi nazarlaýan beýgi işleri şäherleň esatyny düzýär. Erki günlerde ýurdumyzyň welaýatlaryna, Aşgabat şäherine, halk maslahatynyň mejlisiniň gün tertibi bilen bagly meseleler boýunça ýerli wekilçilikli häkimet we öz-özüňi dolanýan idaralar bilen bilelikde işler anyp barlýar. Olarda halk maslahatynyň mejlisiniň döwletimiziň syýasy jemmeşlik durmuşynda tutýan orny, ýurdumyzyň milli demokratik ösüş ýoly barada şeýrede, şu ýylyň Türkmenistanyň konstitusiýasynyň kabul edilmegine 30 ýyl dolmagy bilen baglanşykly esasy kanunymyzyň many mazmuny hemde kadalaryny, esasanam adam hukuklaryny hemde azatlyklaryny gorumak babatda anyp barlayan işleri halk köpçüligine giňden wagt etmek boýunça şäherler toplumy durmuşa geçirilýär. Bu işlere ýurdumyzyň syýasy partiýalary, jemmeşlik birlikleri hemde insiýerli adamlar işçän gatnaşýarlar.
Sport we ýaşar teatraty ministrlerining Aşgabat şäheriniň sport we ýaşar teatraty baş müdürlüğiniň bilelikde geçiren maslahaty ýaşlar watanymyzyň güýji, kuwwaty, awry mertebesi hemde beýik geljegidir diýilip atlanyrly. Demokratik agrar tenagatçylar we telekeçiler partiýalarynyň merkezi geňeşleriniň, Kärdeşä kılıçlarynyň milli merkeziniň, Dinanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň, ýaşlar goramasynyň merkezi geňeşiniň bilelikde Türkmenistanyň injinier texniki we uly kommunikasiýalar institutyna geçiren çäresi millilik nesil terbiýesiniň özünde diýilip atlanyrly. Kärdeşä kılıçlarynyň milli merkeziniň goramagyna geçirilen maslahat ýyllar beýik maksatlary we senýa diýilip atlanyrly. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna Bilim Ministrliginiň Türkmenistanyň Baş Prokuraturasynyň ýokary kadetiniň İçeri işler Ministrliginiň ýaşlar goramasynyň merkezi geňeşiniň bilelikde geçiren çäresi işçiň häsiýeti wetdenni. Şeýle çäre Murat Garryf adyny Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetine geçirilip, ol ata-baba ýörelge nesilleri görüldi diýilip atlanyrly. Türkmen Okuwçylyk Uniwersitetiniň talip ýaşlarynyň Türkmenistanyň magtumuna naky milli sada drama teatrynyn artistlary bilen duşugy täsirli häsiýeti bilen tapatlandy. Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň naky çäre döwrümizin derwayt meseleleri bilen bagly boldy. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara Atnaşyklary Institutyna geçirilen çäre wagt nisihat bilen bagly boldy. Millilik nesil terbiýesiniň özüne atly maslaga Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolanyş Institutyna geçirildi. Türkmen Okuwçylyk Institutyna geçirilen çäre millilik nesil terbiýesiniň özünde diýilip atlanyrly. Murat Garryf adyny Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetinde ilkinji Dinanlar goramasynyň goramagyna geçirilen maslahat halkyň arkadagly zamanasyna Dinan mertebesiniň dawralanmagy diýilip atlanyrly. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutyna geçirilen maslahat döwrümizin derwayt meseleleri bilen bagly boldy. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika Institutyna geçirilen çäre işçiňligi bilen tapatlandy. Şeýle çäre Halkara Insanperwer Ilmleri we Ösüş Uniwersitetine de geçirildi. Teýetnede Seýdadyň Türkmen Döwlet Muallimçilik Institutyna 10 marmagym 10 hüner atly döredijilik bäsleşe geçirildi. Indira Gazi adyny Aşgabat Lukmançylyk Orta Hünär Okuw Mekdebine geçirilen çäre işçiň häsiýet mahsus boldy. Berqararlyk terapiýa hekimliginiň ýaşlar goramasynyň Aşgabat şäher berqararlyk bagtyýarlyk köpetde atrap geňeşleriniň goramaklarına geçirilen çäreleri işçiň häsiýet mahsus boldy. Demir ýolları açyk görnüşli paýdalar jemgyýetiniň magtumuna naky ilkinji ýaşlar goramasynyň geçiren çäresi millilik nesil terbiýesiniň özünde diýilip atlanyrly. Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Kitapxanasynyň bazara manfaatına naky Döwlet Çağılar Kitapxanasynyň paýtatymyzdaky merkezleşdirilen kitapxanalar ulgamynyň bilelikde goramaklarına geçirilen dawara köňüller, ýürekler bir bolly bugün görmäge göz gerek Türkmenistany diýilip atlanyrly. Aşgabat şäher baş bilim müdürlüğiniň hemde Aşgabat şäher merkezleşdirilen kitapxanalar ulgamynyň Durdugylyç, Atagoşow adyny kitapxana şahamçylarynyň goramaklarına geçirilen çäherler täsirli boldy. Türkmenistanyň İçeri işler Ministrliginiň ilaty pasportlaşdyrmak hemde hasap almak müdürligi we onuň ýerlerdäki pasport birlikleri tarapyndan Türkmenistana hereket edýän pasport ulgamy hakynaky kadalaşdyrjy hukuknamalaryna laýyklykda ýurdumynyň raýatlaryny öz wagtynda pasportlaşdyrmak hemde hasap almak işleri ýygyderli döwrewap derejede amala asyrlýar. Aşgabat şäherine hemde ýurdumynyň welaýatlaryna, şäherdir etrap pasport birliklerine 16 ýaşyny dolaran Türkmenistanyň raýatlaryna pasport gowşuryş dawarlary ýokary derejede guramaşlykly geçirildi. Ýokary ruhunetlige beslenen dawarlarda çykyş edenler ýaşlaryň okamagy, kämil bilim almagy, zähmet çekmegi hemde hünärli adamlar bolup ýetişmekleri barada uly aradalar edýän mehriban arkadamyda alkyş sözlerini aýtdylar. Ýurdumynyň geljegi bolan ýaşlara okuwlaryna uly üstünlikler arzu etdiler. Dawarly pursatlarda 16 ýaşy dolaran bagtyar ýaşlara Türkmenistanyň raýatlyk pasportunyň ilkinjige de gowşulmagy ýaşlaryň durmuşynda ýatdan çykmajak şatlykly günleriň birine urly. Ýaşlar hem öz çykyşlaryna görelili okumak bilen watanyň göpaly ogul gyýdylary bolup ýetişekdiklerine inanyrdylar. Dawaral çärelerin dowamy medeniýet hemde sunugat işgärleriniň bagtyarlyk döwründe batp edýän aýdym saly çykyşlar bilen goşdy. Joşgyny aýdym saly çykyşlarda mehriban arkadamyň ýaşlar barada amala asyrýan döwlet siýasaty, bagtyar ýaşlarymyzyň geljegi hakynda edilýän aladalar, halkyň arkadaly zamanasy ýylynyň rowaçlyklary bilen teňlerde batp edildi. Medeniýet ministrliginiň goramagyna alkyşly sözlerimiz size arkada gatly aýdym saly dawara Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna geçirildi. Halipa şäherlik ýörelgeleri esasyna gorulan dawara ýokary ruhunetlige beslenli.
watanymyzyň ähli uğurlardaky ösüşi, hormatlar kadamyzyň ýylt bähwetli işleri, milli mirasymyz dawal çäranyň esasyny düzdi. Türkmenistан döwlet kanseýarynyň medeni işlegilik merkezine geçirilen çäre şany waka bilen bagly boldy. Türkmenistanyň Magtumulada naky ýaşlar guramasynyň merkezi Aşgabat şäher geňeşler tarapyndan geçirilen çäranyň esasyny şany wakanyň dawarlary düzdi. Hormatlar kadamynyň ýurdumynyň gurulşyk senagaty üçin zerer bolan hünärmenler taýýarlayan ýokary okum mekdebine geçirilen sapaklaryň, amaly okuwlaryň tejribede utgaşdyrylmagynyň, şunda gurulşyk bagatda dünýäniň ösen tejribesiniň we häzirki zaman alymanyň gazananlarynyň netijeli öwrelenmeginiň häzirki döwrüň möhüm talabydyr diýen sözlerini uralyp, Türkmen Döwlet Binagarlyk Gurulşy Institutynyň professor muallimläriniň hemde talip ýaşlarynyň şeýlede Ahal vilayatynyň edara ediş merkeziniň hünärmenläriniň gatnaşmaklaryna pikir alşmak, tejribe paýlaşmak boýunça işen şäherler geçerli. Munyň özi talipler üçin tejribeleň öýülboşly uğruna urly. Gurulşyk meýdançasyna zähmet çekýän hünärmenler özleriniň baý tejribeleri bilen paýlaşdylar. Ýol ulug düzümine değişli diskalaryň, şol sany guruljak diskalaryň, ýerasty geçelgileriň şekil taslamalaryny Türkmen Döwlet Binagarlyk Gurulşy Institutynyň talipleriniň ýerine ýetirýänlikleri gowunurjydyr. Talipler milli binagarlygyň ösdürilmegine ul ýol açyp beren arkada prezidentimize hoşalyk sözlerini aýdýarlar. Göktepe Trawynyň Adgan şäherçesindäki Mälik Guly Berdimuhammedow adynaky medeniýet köşkünni, dutar ýatamak senetçiligi, dutarda saat çalmak we bagşyçylyk umumy adamzat ähmiýetli sungatdyratly maslahat we kitap sergisi geçirildi. Ýaşlar guramasynyň Ahal vilayet geňeşiniň guramagyna geçirilen çäre wagt nesihat bilen bagly boldy. Zenanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň Ahal vilayet zenanlar bölüminiň bilelikli guramagyna maslahat arkadagymyzyň ýörelgesi, milli gymmatlyklarymyza sarpa diýilip atlanyrly. Ýaşlar guramasynyň Balkyn vilayet, Balkyn-Abat şäher geňeşleriniň, Türkmenistан döwlet kanseriniň şahamçatynyň, vilayet sport we ýaşlar siýasaty baş müdirliginiň, Türkmenistanyň Gyzal Ýarmay milli jemgyýetiniň Balkyn vilayet bölüminiň, Türkmenbaşy etrap şahamçatynyň bilelikde geçiren maslahaty ýokary ruhalatligi beslenni. Şeýle çäreler Türkmenistanyň Tebigat Goramak jemgyýeti, Balkyn vilayet taryhy we ülkeni öwrenş muzeyi tarapyndan geçirildi. Daşod vilayetine geçirilgen çärelerde de ajaýyp zamanamyzyň döreçilik ruhy, täze taryhy ýa-da gazanlan üstünlikler, bede wagtly ötüşlerimiz açylyp görkezilgen. Zenanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň eglan eden ýylyň zenanatly bätleşiginiň Daşod şäher, Niýat wadynaky Göregli Aktepe Gurban Sultan ejadynaky Guwada Bollumsaz ruhylent könürgünç taparmyra Türkmenbaşy etrap tapgyrlar geçirildi. Türkmenagat şäherine zenanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň hemde kärdeşler arkadaşlyklarynyň milli merkeziniň eglan eden edepli hem çepereli türkmen gözürleri adly bätleşiginiň Lewap vilayet tapgyram ýokary guramaçylygy beslenni. Zenanlar birleşiginiň Lewap vilayet bölüminiň guramagyna Türkmeniň Agoý binasyny arkadagly zamanany taryplap, üme aýdýar gelin gyzy Türkmeniň aty bilen çäre geçirildi. Zenanlar birleşiginiň Mar vilayet, Mar şäher bölümleriniň hemde vilayet medeniýet müdirliginiň, kärdeşler arkadaşlyklarynyň Mar vilayet birleşmesiniň bilelikde guramaklaryna, dutar ýatamak senetçiligi, dutarda saat çalmak we bagşyçylyk sungaty, UNESCO-nyň adamzadyň madadel meden mirasynyň sanawyny ýerdilmegi münasibetli Türkmeniň Agoý binasyna dabara geçirildi. Şeýle çäreler Mar Lukmançylyk orta okuw mektebini, Mar vilayet maliýa ykdysady orta huner okuw mektebini, Hydyr Derýaýew adynaky mugallimçilik mektebine de geçirildi. Hormatly adamlar, Nursulta ýurdumyň vilayatyny we paýtagyny Aşgabatda 5-nji fevrala saat 20-den 6-njy fevrala saat 25-ne boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumat hulunyň berýän habar bilen tanşalyň. Balkyn vilayatyny üýtgäp ýan burutly howa bolup gargaçykly ýaşýar. Demirgazy kulmatran teleskopy 9-4 metre ýetýän şemal ösür. Howa ijetine 0-5 gradus, gündüzine 5-10 gradus, kenarya etraplarynda 2-7 gradus maýry bolar. Ahal vilayatyny üýtgäp ýan burutly howa bolup ýaşýar. Demirgazy kulmatran teleskopy 9-14 metre ýetýän şemal ösür. Howa ijetine 1-6 gradus, gündüzine 4-9 gradus maýry bolar. Mar vilayatyny üýtgäp ýan burutly howa bolup ýaşýar. Demirgazy kulmatran teleskopy 9-14 metre ýetýän şemal ösür. Howa ijetine 1-6 gradus, gündüzine 6-11 gradus maýry bolar.
Liverpool aytını ütgäp durýan bulutly howa bolup ýagşýar. Demirgazy kunwataran teleskopda 9-14 metre ýetýän şymar utar. Howa ýejetine 3-8 gradus gündüzine 5-10 gradus maýly bolar. Daşuwul aytyny ütgäp durýan bulutly howa bolup kunwataran teleskopda 9-14 metre ýetýän şymar utar. Howa ýejetine 1 gradus sowukdan 4 gradus şeň maýl, gündüzine 1-6 gradus maýly bolar. Paýtagtyň Aşgabatda ütgäp durýan bulutly howa bolup ýagşýar. Demirgazy kunwataran teleskopda 9-11 metre ýetýän şymar utar. Howa ýejetine 2-4 gradus, gündüzine 4-6 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça fevral aýynyň 6-syny magnit hadisasynyň durnuksyz ýagdaýda bolmany aşylaýar. Edi watandaşlar gyş pasyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň ütgäp durýanlygyna nazar alyp, pasynyň aýratynlyklaryna laýyklykda gynmegi. Şeýlekeme häzirki wagtda howada tozan bölüşik görnän, hadadan fikir göterim artmagy we howanyň akymynyň ütgemegi bilen baglanşykly, howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläjek, öňüýsüz täsirleriniň öňüne almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berjay etmek, elleri arasda saklamak zerurdur. Mehriban ýylaşar, bulary berjay etseňiz, ýylyň islenip pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun watan habarlary peşimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiň bagtyrlyk döwründe ata watanymyza Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşür etýär. Ähli ösüşleň özeninde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam çendir. Hoşsa bolun, edi dileşer.